gitdi muny. Ýalanam diý bol aşakdan ejeň sikeýin. 100 million pula dykyp gitdi bu modany. TikToka girýän Laçyn daýza bara. Ejeňi sikeýin kapitan sen ejeme 70 puluň eltip bermediň ejeňi sikeýin. Hondan ýaňra paýlaşýaram ejeňi sikeýin. Balagyna sygman bileç. Goşda diýýär gel Kakajanjan goşaýyn gel Kakajan. Dälim yzyňa gel. Kakajany höwes atyp durşuna ýokary galdyranmyş. Maňa gerekana gowy näsaňa. Kakajan bilen PUBG oýnaýamka. Ejebaý. Ejebaý maňa sikdirýär diýýär. Sikiňden bagt tap Ahatjan näme diýeýin. Gowy gowy ýo Jemala. Jemala. Öýüne bar. Jemala. Jemala. 70 70 ýerine tutsa sikdiler öýdýän Ejebaýa. Jemala gowmy? Mhm. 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 Jemaljan gürlemejek bolsaň aşakdan laýk bassaňam bolýar aýallygy. Olam gowy. Zümeý dost sen nirden? Nireli bolsaň gowy. Nireli bolsaň gowy. Şumada Podwolskda bolsaň gowy. Boldy boldy garaş ostanowkaň ýanyna ak ýaýlaň ýanyna barýan bom. Ejeňi sikerine ýokaryk galdyrsam bom seň. Kemal musur. Ejeňi siken heleýiň küntükä ile künti diýmä ýüregiň bir duhuň çatýamy ejesi künti. Weh. Ejeňi siken il seň heleýiň bilen sikip börlewe sen ejeňi siken efirde arkaýyn otyrsyňy. Musor ýeşik käşgä bir men seni tanamasamda musor meýdura narkoş. Kirli meýit diýseň gulagyň heňine oňar musor meýit. Alaýda. Getir getir. Ýanyndaky nä joşýar a goş?